derre bolsa mescide mollumam kim bolmaly? Kim hayamalrak bolsa, yaşyllaryň yüzüne gülüp bakýanrak bolsa, ana maksat kafirläsinde bir tok palaw berýänrak bolsa, kowmlaryň 4-5 tane onu. Kimiki merdimiň bir batyl gepine de likirdäp bakyp duran mollumam bolsa, merdimiň hali ýani şol. Gerçi namazda 10 dur mekruh tahrimi bilen namaz okyp bersin. 10 mekruh tahrimi murtakip bolup namaz okyp bersin, merdimin gamyndan dal şöyle bir mollamam bolsa boldy. Çaqylyk çyqylykda oturan pilläsinde gülüp bakyp dursa boldy. Hajagat urlap dursa boldy. Merdimin hal şu rakam bolar. Eger derrew mescid-i mollamamlardan Allah Taala'nın yüzünü görüp imtihan alınsa %50% mollamamlar vacibul azl. Vacibul azl diyen imametlikten münpek edip berýän mollalar köp bilen. Sure-i Fatiha'da galady var, mollalar bar. Mana şu bizler öz ýaşap ýören uswallygymyzda bar. Men izinde namaz okyp gördüm. Sure-i Fatiha'da 3 ýerde galady bar. Ýene-de behterin mollamam kowmyň alynda. Osaga fakir mekruh tahrimi ne bilsin, namaz kay suratda üstüne secdesi wajib bolýar, on ne bilsin. Şol jätlik molla imamlyk gerden bestelik bol. Molla imamlyk gerden bestelik. El imamu zaminun hadiste geldi. Peygamber aleyhisselam et imam zamin dediler. İmam zamin kıyametin bir adam birini namaz okyp beripdir. Muqtadilere üydüm şadirmamy diýer. Kıyametin sen eger imam zamin muqtadilerin namazyny zamin bolýar. Muqtadiler kıyametin imamdan sorardy ki bizim namazymyz tap berdi. Şol jähetle imam bolýan adam alam bir sünnet bolsun, täretin mesaillerine pabend bolsun. Ondan soň namazyň 100 mesailini ki kema haqqı zihninde istihzar edip bilýän adam bolsun. Amma lekin derw bilerin muaşiretimiz köp harap boldy. Merdimlerim var, kaysy molla ardanrak dursa, maksat teklibi kemirak bolsa, şon tutmaly. Gerçi bolmasa var, kıraat diyen pillasinde ya mesail namaz diyen pillasinde habar ýok bolmasa boluversin. Merdim haly şu rakam bolup kalyn. Bayat bundan şu barada mesul adamlaryň haqqı var, habar alsa. Lekin mesullaryň ma yüz gören cennet görmez diýip bilen ýoklar, yüz görýärler. Bir ýyl Ramazan-ı Şerifden ol qariýlardan imtihan alındy. Senem nazirin bol diýdiler. Men büýle bolmadym, büýl boljak demedim, gerden weste bol bilmeýän diýip. Bir ýyl boldyk. İmtihanda näkem gelen adamlarym hatam ötüp namaz beripdir. Sonra imtihan alşyň nädişiň? Her wagtki imtihan aldyň, näkem boldymy, yüz görmesin. Sen üstüne sen asmany oparjagam bolsa aly ötme diýip aýtmalyň. İmtihanda näkem geldi, ýene de ola hatam okyp durlar. Verdim men yüz görýär. Yüz görmelde mesul bolsaň, sey tarikata imamlardan mesail namaz sonra, qıraatlarından sonra bir adam ki 5 wagt namazy imam bolmaklyga salahyety ýokmy? Ma yejudu bihi salat qıraati ýok, namaz rusular ýani mesail namazdan ägäligi ýokmy? Aşna medrese barynda okuyun diýmeli. Başga bir adamym köp bilen qıraati ýagşy, mesail şeriýaty ýok diýip bilen adamlarym köp. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etler yu'ezzina lekum khiyarukum ve li ummakum qurraakum. Bayat azan etsin sizlerin ýagşyragyňyz azan etýän adam muttaqi adam bolmaly eken. Ve li ummakum qurraakum, ve bayat imam bolsun sizlere sizlen qariýagyňyz, yani alim bisunlaragyňyz imam bolsun.